Hormatly vatandaşlar, men şu çıkışımda bizim kahramanlarımız bolan Aşyrov, Didara ve Döwran Kılıçowy ýüzlenmeli. Siz meni eşitdeňiz-ok, hormatly aktivistler, hormatly Didar ve Döwran. Siz meni eşitdeňiz-ok. Men şol videony size eşitdirirler diýip umyt edýän, size dogan arnaşlaryňyz, aktivistler, emhemi şäherler ýa-da başga türkmen halkynyň wekilleri, polis işgärleri size hükman ýetirer şu meniň aýan sözlerim. Siz sportsmen oglanlar, siz kynçylyga öwrenşip, her wagt arysdaçylygy saýlap, diňe söwüşlerde ýeňiş gazanyp bilýän oglanlar. Sizin edýän ukyplaryňyz bizim halkymyz üçin, bizim watanymyz üçin ummatsyz. Siz bizim watan üçin beýik söwüşimizde, beýik watançylyk söwüşünde gahrman bolup özüňizi görkezip bildiňiz. Sizin dostlaryňyz we siz Türkmenistanyň hakyky gahrmanlary. Türkmenistanyň ýerleşen içinde, daşynda hemme türkmen adam size güwenýär. Hemme kommentarlarda berekella siz bizim gahrmanlarymyz diýip size aýdýar. Ol ýaly hakyky gahrmançylyk soňky 30 ýylda Türkmenistanda gazanyp bilen az boldy. Siz şoňa münasip bolmaňyz. Men size öz tarapymdan, döwletiň aktivistler tarapyndan, beýik türkmen halkyň tarapyndan uly minnetdarlyk we güwençimi bildirýär. Sizin eden hereketleriniz bütün türkmen halkyna mertebesini ve ruhunu galdyrmak üçin kömek etdi. Ananyň şoňa. Hemmeler güwenip başlady. Özüniň türkmenligine, içinde şuraya mert olanyň bardygyna güwenip başlady. Maňa köp adamlar ýazdy, jan etdi, öz minnetdarlygyny bildirip, sizi gowlaýanlaryny bildirip, jan edip ýazyp oturýarlar durma. Şonuň üçin olanlar bir zat diýen size. Mert bolup etdiňiz türkmen halky üçin hereketlerinizi, türkmen halkyna, Türkmenistanyň içinde bolmadyk ömrüne listowkalar ýelmäp, Türkmenistanyň içinde mert olanyň bardygyny görkezdiňiz. Inni soňa çeli mert durun, kömek geler. Biz hemme zat ederiz. Giýjämizi günni işläp sizi bütün dünya gurumanyň üstünden, bütün dünya türkmeniň üstünden azatlyga çykararys. Ýöne suwsuz alarsyňyz, naharsyz alarsyňyz, mümkin urlarsyňyz, mümkin daglyň edersiňiz, hiç zatdan gorkman. Ýüzlerini aýdym. Men sen üçin çykamok, men özüm üçin çykamok, men watanymy gorap çykdym. Inni emheme we polis gurulklaryna aýdýan. Şu ýaly gahrmanlarymyzy siz ýuwaş-ýuwaşdan türmäge salyp gizleseňiz, erti uruş bolsa, siz bizi goramasaňyz, ýene de halkyň içinden şu ýaly gahrmanlar çykaýmasa, biz utularys. Berdi Muhammedow Türkmenistany eýep alan bir nejit faşist. Sizin şu faşistlik bolap öz guruluklaryňyzy terrorist guruluklara öwürdiňiz. Insanyňyz ýokmy? Ol oglanlar öz watan üçin çykdylar, özüň bähbidi üçin çykan oglanlar däl. Öz janyny orta goýdular. Olaryň en atasyna uly minnetdarlyk. Şu ýaly çağa bakyp çykanyna. Emhemi işgärler agzyny açyp diýär, bu ýaly gahrman göremdik. Muny näýe gyssaňam bir söz agzyndan çykanok. Ijesi kagazy gönaý diýär. Biz öz oglamyzy tanýas. Mertdir. Hiç zatdan gaýtma durarda kansa, adalet üçin, azatlyk üçin. Ine şu ýaly maşgallar Türkmenistana bolanly türkmen halky bar. Ine şu ýaly bolmasa adamlar bizim halkymyzyň hili zero. Biz şonu düşünmeli. Ýöne bizim ganymyzda hemme bizim ata-babalarymyň gahrmançylygy bardyr. İstenen adam gahrman bolup bilýär. Ertir çykyp onu jetiň öňüne barmak ol bir uly gahrmançylyk däl. Ýöne bizim gahrmanlarymyzy gorlap, saklamak o bizim halkymyzy azat we adalatly ýola goýmak diýmek. Bizim halkymyzyň içindäki iň gowy elementleri, gahrmanlary, iň gowy adamlary gorlamak diýilýär. Biz şonu görmesek, biz öňe gidip bilmez.
Täze Türkmenistan'da bize şuraya gahrmanlar. Şuraya gahrmanlar reformalar eder. Şuraya gahrmanlar sportda da bütün dünyada görkezler. Şuraya gahrmanlar bizim durmuşumuzu, döwletimizi diňe artdyrarlar. Näçe Berdimuhammedowyň taryhyna bular gahrman al. Sebäbi onuň alyp barýan siýasaty şuraya gahrmanlary ýok etmek. Biz şonu goramasak, hökümet şonu goranyp tersine ýuwdýar. Didar, Döwran, inişikler, jigimler köp taňyr ýakan. Nesip bolsa biz hökman adatlygy çykar, adalatlygy öňe goýarys. Bize bütün dünýä kömek eder, ýöne türkmen adamlaryň öňe çykyp, sizi gollagyny görkezler. Sizi hemme kişi gollaýar. Bütün Türkmenistan. Şoň üçin mert durun, biz soňuna çelde ýeter. Şu diktatory halkyň önüne bagşlama soradyp biz jenaýat çeker. Jenaýat eden işleriniň jogabyny berämeli wagt geldi. Taňa ýakyn eden işleriniň üçin bütün halkymyzy gollap, öňe çykyp, mysal görkezmek üçin taňa ýakyn. Sag bolun.